Teýriniň şäherlerine çağılar üçin tikin tikmekli wagtlary bedemek, öz başdak sunut eserlerini döretmek boýunça ýürüte tälim berje sapaklaryň berliýär. Teýriniň köp ogurly şäherlerine geçirmek üçin ýürütülýän kiber alam dörejilikle meşgullanmak we tagam taýýarlamak şeýlede bäsleşikler üçin zorluklar döredilipdir. Şolaryň arasynda mental aritmetika boýunça çağılaryň arasyna geçirilen bäsleşik hem özüniň ýatda gazylygyna tapatlanýar. Çağılar görkezilýän fanlary gysga wagtda hasaplamak arkaly zekin başlandyklaryny görkezdiler. Bu bäsleşiň şäherlerine ýurdumyň zekini okuwçylary mental aritmetikasynyň 3 görnüş boýunça dünýä rekordyny goýdular. Onna Balkanawa şeýleňiň ingliz tili, fizika we matematika derslerini çoňlaşdyryp öwrediýän ýürütülýän 22-nji orta mekdebiniň okuwçysy Ali Oraşew 0,10 sekund tiýlik bilen çalyşyp duran 150 sany 2 belgili sanlary goşmak boýunça öz okuwyny görkezdi. Ýygydaly 5 kedek dogry netije görkezden Ali dünýä rekordyny goýmak başardy. Şeýlede Türkmenawa şeýleňindäki 38-nji orta mekdebiniň okuwçysy Rowaç Begenjew 100 sany bir belgili sanlary dogry goşup ýygydaly 3 kedek dogry netije görkezdi. Şeýlekde Rowaç dünýä rekordy goýmagy hötdesinden geldi. Şeýlede Balkanawa şeýleňindäki daşary dillerini ýürütülýän 3-nji orta mekdebiniň okuwçysy Mekan Batyrow 8 belgili sanlary 10 kedek ýatdan çalt we dogry köpeltmek boýunça dünýä rekordyny goýdy.